Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 17 dekabr hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallaryna. Şu gün men size bilen bir gowy zady ulaşyp bolýan. Bizde bir gowy habar bar, size birer ýaly we bizim şatlygymyzy paýlaşar ýaly. Ine 2020-nji ýylyň 6 sentýabryndan başlap 2022-nji ýylyň 10 dekabryna çeldi. Bir güne ceza çekip Allah berdi peygamberdi azatlyga boşadyldy. Onun azatlyga goýulmagy, ýani berilen möhlet 5 ýyl möhletinden öň ol diňe aktivistleriň, pravzащитниклeriň işleriniň netijesi boldy. Sizin bilşiňiz ýaly biz 2,5 ýylyň dowamyna onun azatlygyna görüşdik. Allah berdi peygamberdiňi gollap biz soňky geçen protestimiz 2022-nji ýylyň 2 dekabryna Birleşen Milletler Guramasynyň diwarynyň öňüne geçirdik. Ine şo ýerde New Yorkda protest geçenden soň biz hatlarymyzy, ýani Birleşen Milletler Guramasy we başga guramalara iýerdik. Şo hatlaryň içinde Türkmenistanyna siýasat tarapdan biýüne basylan adamlaryň atlary, näme üçin baslandygyny we Merkez Aziýadaky adamlaryň ýani siýasatyň üstüne basylan adamlaryň atlary we olaryň ýani biýüne suwtnamalary berdi. 2022-nji ýylyň 10 dekabryna Allah berdi peygamberdi türmeden boşadyldy. Allah berdi peygamberdi möhletden öň azatlyga çykmagy ol aktivistleriň we bizim işleriň netijesi boldy. Ol diňe olum däl. Bizim halkymyzyň ýani gollawy boldy şoň üçin. Şoň üçin men hemmelere aktivistlere, DBT toplaryň aktivistlerine, gраждан aktivistlere, blogerlara we pravzащитниклere we türkmen halkyna köp sag bolsun aýdýan. Biz her bir adam üçin soňçylyk azatlyk çykarmaly. Bir güne basylan adam ılaýtdy siýasat edip adamyň bizim azatlygymyza, bizim ýani döwletimiz adaletli bolmagyna görüşen adamlar halkyň hakyky gahrmany bolýar. Ine Allah berdi peygamberden sizin bilşiňiz ýaly hakyky gahrman bolan adatlyga çykyp ol bizim adatlygymyza, ol bizim döwletimiz her wagt adaletli bolan üçin görüşdi. Şu ýaly adamlar Türkmenistanyň içinde köp bolmaly. Ine şu ýaly adamlar Allah berdi peygamber ýaly adamlar Türkmenistanyna bizim geleceğimizi gurup bilerler. Bizim geleceğimizi dolandyryp bilerler. Ine şu ýaly adamlar bizim adatlygymyzy, döwletde adaletli gorap saklap bilerler. Ine şoň üçin şol häzirki Allah berdi peýgamberiň adatlyga çykyşy bizim üçin bir uly ýeňiş we bizim üçin bir uly bir bayram. Şoň üçin men Allah berdi peýgamberiň maşgalasyny gutlaýan, hoş geldiňiz peýgamberdi. Maşgalaňyza ýetdiňiz. Allahan Hudaýjan sizi hemme betbaçylykdan gorasun. Biz size gowunýar we biz sizi siraýat hormat doýar. Halkyň tarapyndan ine aýtjak zatlar. Bundan başga da hormatly watandaşlar, başga da bizde siýasaty degişli, ýani siýasaty alyp baryp Türkmenistanda tutulan adamlar var. Olaryň arasynda Murat Uşeýemow, Mansur Mingeýew we beýlekler gaty köp. Biz şolaryň ýani her biri üçin görüşýär. Eger siz deportda, türmede ýa bir ýerde oturmasaňyz, özüňiz bilýändiňiz, ol duýgyny, haçanna sen oturýarsyň boýun sen arkaňda adamlar ılgap seni çykarýarlar. Sen tanımayan adamlar. Sen guwunyp başlayan, sen özüňi unutup başlayan, sen döwletiňe, halkyna unutup başlayan. Ine şu ýaly biz Allah berdi peýgamberi diýjek bolýar. Biz sizin eden işleriňizi bilýär. Halk size ul hormat doýýar we şundan beýlek halk size her wagt hormat goýup, ýani halkyň içinde awraýalyp siz ýolbaşy işlerine işläp, bizim halkymyzy östürüp, adaletli gorap, ýani adatlygy saklap ýörersiniz diýip pikir edýär. Hormatly watandaşlar, ine men ýene bir zat aýtjak bolýan, şu pursatdan peýdalanyp Mansur Mingeýew boýunça.
Biz şulardan boýunça aýratyn işlemesek, şul adamyň häzir ýagdaýy gataga türmede. Muň bir aýagy paralizowat bolupdyr, muny banisa akidipdirler, o ýerde de kömek ýok. Umuman ýagdaýy gatagy. Onun için biz şu gün ya ertir hatlar ýazyp senatorlar bilen gürleşip Türkmenistan hökümine batışlar eder. Mansur Mengelov hökman suratda boşadylmaly. Onun günäsi ýok. Ol ençe miller oturup biýüne ceza çekip biýüne ýa saglygyny ýitirip ol ölüm ýanyna bardy. Şonuň üçin Türkmen hökümeti eger Türkmen halkyna hyzmat etjek bolsa, eger Türkmen halkyna işlejek bolsa, şu ýaly biýüne adamlary türmeden boşaltmaly. Hormatly watandaşlar, men ýene bir size aýtjak zadym bir hoş habar. Ine biz 2 dekabrda, 2022 ýylyň 2 dekabrynda Birleşen Milletler Gurulmasynyň öňünde, diwarynyň öňünde protest geçirdik. Şu ýerde men ýadyňyzda bolsa suratlar ökülenler. Bir 15 tany ýa-ni opozisiýonер syýasat tarapyndan tutulup biýüne basylan adamlar. Ine şu günüň ertesi bize jan geldi şu ýere, ýa-ni Amerika, New York'a Klara diýip bir aýal öňkü kandidat prezident bolan Gyrgyzstanyna Klara Surunkulova ýokary sudda işlen aýal öz partiýasy we şonu türmeden ýa-ni öňkü oturan ýerinden başga bir ýeňirek ýere geçirip eline telefon berip ýagdaýlaryny gowlaşdyrdylar. Türmeden bize jan edip tawazyny aýtdy. Men o aýaly hiç wagt görmedim. Men o aýal bilen işleşdim. Ýa-ni Telegram bilen hatlar bilen işleşdim. Ýöne şu ýaly kömek edende adamlar täsir edýän eken, hökümetler seredýän eken. Şoň üçin Mansur Mengelov boýunça we beýlikler boýunça biz häzir Amerika Birleşen Milletleriň parlamenti ýagny kongresyny işleýän senatlar we kongresmenler Merkezi Aziýa seredýän adamlar bilen gürleşipdi. Biz syýasat tutsaglarda oturan adamlar elimizden gelen kömegini ederiz. Hormatly watandaşlar, ýene bir gezek biz Allah berdi, Peýgamberdi we onuň maşalatyny şu ýaly Allah berdi, Peýgamberiň azatlygy çykandan gutlaýar we hoş geldiňiz diýär. Bizim halkymyz size hormat toýýar we köp sag bolsun diýär. Halkymyz üçin ılgap eden işlerinde. Innikide de elbetde şu ýaly adamlar öňe çykanda halkymyz gollamaly. Şonu ol adamlar şol bizim azatlygymyzy hökman suratda berkider we berjaýdyr. Sag bolun, şunuň bilen men efirimi tutarýan, men gysaça habar berdim. Egerde bize soruňyz bolsa, kyn bolmaň şu videoň aşagynda ýazyň, biz aýratyn çykyşlar ederiz, ýa-ni soraw jogap diýip. Şu ýerde bir topar soraw jogap bereriz. Sag bolun, inniki efirler çeldi.